De durýar. Dünýäde guraklyk bilen gelse-de ýer astyndaky suw bilen Türkmenistan iň az 100 ýyllaky rezerwine degip duran bir suwy bar-ow, nämeden bahs edýäňiz, o baýlyklar nirä gidýär? O jübüsinden alyp bu jübüsine urýarsyň, nämeden bahs edýäňiz-aý? Eý, indi şujagazda sebäplerem ýeterlik agam, şujagazda sebäplerem aýaga galyp hakymyzy almana ýeterlik indi şujagazda sebäplerle. Aýtsaň kännaý, aýtsaň kännaý, haýsy döwletde görüldi, Berekella bäş Galkynyş. welaýat paýtagta alynmady, haýsy ýurtda görüldi? Taryhda bolmadyk zat o. Paýtagtymyza aýlanybilemzok, öz maşynymyza giribilemzok. Hawa. Meselem şuny bir prikol çykardylar eşitdiňiz men arada paýlaşdym. İşte Gökdepe söweşi döwründe Güljahan han näme üçin gelmedi diýýär. Altyndan biri ýorum ýazypdyr. Güljahan hanyň goşundaky ähli atlar garamyş diýýär, şoň üçin de Änewden geçirmändirler diýýär postdan. Ne samsyklyk ol-ow. Ak gara maşyn welaýat Dünýä meselem men o Izmirde ýaşap ýörün, Ankara giribilemok. Bir şon ýaly bir samsyklyk bar, amma men 11 sany ýurtda ýaşadym. Men Ferhat seň we deň ýa-da kim daýanç nä garşy bolýan bolsa 11 sany ýurtda ýaşadym. Şu 11 ýurduňam öz raýaty arkaýyn paýtagtyna girip çykýar, o garybynda-da boldum men. Baý Daşary ýurdunda-da ýurtla ýaşadym. girenok otak özümiz bir girelä gaýtyn biz gaýtyn para harjaýas orda size Öz girdeji berýäs orda. Öz halkyňy salan salanok-o nämeden bahs edýäň men şoňa düşünemokle. Ýok, Ýok, işte Pandemiýada hökümete çüň garşy Dollar garşy berselerem bolma. ýetik o başga Ýok, işler şu gerekkä. adamlaň diýýän esasy zady watany satmaň, Türkmenistany satmaň, göbek ganym, göbek ganyň dogan ýeri. Men göbek ganymyň dogan ýerini goraýan gaýta. Watany satýan adamlara men göbek ganymyň daman ýerini goraýan şolardan. Bir zadyň aňarsyna baryň-ow diýilýän zadyň how. Watan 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 watanyň nämeligini bileňzok hökümetiň nämeligini bileňzok. A oýanyň-ow gaflatdan oýanyň ýany men size isleseň din tarapdan isleseň syýasat isleseň ekonomika tarapdan men size hemme zady düşündirip bereýin şu wagt. Berekella Galkynyş gowy gürlediň gollaýan seni dos. Galkynyş. Ine, seret, Türkmenistan hökümetiniň indi umumy mollalaryň diýýän zady bar. Ine, Begnazar Allanazarow diýen näme? Şol aýatdan e, mysal getirip e, gürrüň berýär-de. E, şeýle diýýär, ine, Hudaý Tagalla diýýär, maňa indi Onsoň pygamberlere, onsoňam ýerdäki buýruk sahyby bolan adamlara siz boýun egmeli diýip, şonuň ýaly aýat bar. Hämi? Men Abdylla diýjek bolýan zadyma oňa Menem şu aýat hakda gürrüň edip beräýinmi, rugsat berseňiz? Aýt, aýt. Jogabyny şöyle bereýin. Pygamberimiz döwründe pygamberimiz we Allatagala özüňizden gelen zady ta itaat ediň diýenok. Itaadyň manysy başgadyr. Diýýän zatlaryna gulak asyň diýýär. Bolýar Amma dost men bir zat pygamberimiziňem aýdyp şu sözi bar. Häzir Adalat birje minut. Pygamberimiziň şu sözi bar. Haksyzlyk bolan ýerine garşy çykyň diýýär. We pygamberimiz şuny ýaly adam ady. Men Zulme ýalňyşsam, zulum meniň demeýän ýalňyş bizden ýerim bar değildir bolsa diýyor. aýdyň diýýär. Zulme zulum demeýän bizden değildir diýyor. Işte, zulma zulum diýmeýän bizden däldir. Gulagyňy gap, ýa bu zadyň iň soňunda bu bu dünýäde bolmasa o dünýäde senden haky soralýar-ow adamlar. Ýa. Gorkuň-ow Alladan. Hany şu zalyma garşy sen halkyň çagalaň hakyny iýip durka senem gözüň bilen görüp durduň sen näme etdiň diýse näme jogap berjek-ow siz Allatagalla. Nämeler diýýäňiz? Ine Dogry aşakda-da aýtýaň, köp Galkynyş. ýazýar sag bolsun berekella berekella diýip ýazýan o watany satma ony satma muny satma. Eý şu bir zat diýjek şo Gurbangula men sögýänim bilen watan satylýan bolsa indi men sataýjak edot bagyşlaň başga zat diýjek däl indi. Şony meň watany satmak bolsa siz öz düşünjäňiz bilen galyň. Ýöne men watanymy men ýaly söýýän adam ýokdur. Men şony aýdaýyn. Ýani özümçe. Meň üçin Watan mukaddesdir, o topraklar üçin men häzir savaş çykdym, giderin, ölerin. Ýöne men ölmäkäm, bak şuny bir söz bardyr, taryhda haýsy adam ýadyma düşenok, Watan üçin ölmek aňsat diýýär, ýöne Watany içindäkileri ýaşatmak üçin ölmemezlik gerek diýýär. Ýani men nämede diýýär, ýok, işte bir dizide bar-a, Ölüm dedigiň nedir diýýär, ben sen üçin ýaşamagy göz almyşym diýýär-ä, işte Watan üçin ýaşamany göz alyň-ow, ölmek aňsat bir zat üçin. Gitseň özüň atsaňam ölýäň, esasy zat ýaşap ýörkäň göreşiň-ow Watan üçin. Eý. Begnazar Alla Allamyratmy ol o dos gowy gürleýä. Ine biziň Watan Men bir zat aýdaýynmy Abdylla wagtyň bar bolsa bolmasa arkaýyn gürläber ýa neme Adalat diňlälle senem hany aýt. Şu Beg Beg Begnazar Allamyrat diýen bar gowy gowy gürleýä din hakda ýöne Bu prezidentlerden azjyk gorkany üçin käbir ýerlerde neme etýä jypýada ýöne olam hak berýän ýani belki Türkmenistanda ýaşaýandyr belki sesini çykaryp bilmeýändir oňa-da hak berýän ýöne Allahu Teala Kurany Kerimde aýdýar Eý ynanan gullarym diýe maňa teslim boluň pygambere teslim boluň we özüňizden bolan emirlere teslim boluň diýýär. Indi biz özümizden bolan emirler bizleri ýurt daşyna çykarmasa, Aşgabat paýtagtymyza salmasa, o bizeň özümizden bolan emir bolýamy ýa duşmanymyzdan bolan emir bolýamy? Nauzubillah. Seret, sen şo ýerini birazajyk ýalňyş aýtdyňda. Seret, teslim boluň diýýär, owo, Allatagala maňa Teslim boluň diýýär, ondan soň pygambere teslim boluň diýýär, ondan soň özüňizden bolan buýruk sahyby. Sizden bolan, ýagny müslimanlardan bolan ulul emre teslim boluň. Sizden bolan buýruk sahyby. Seret, buýruk sahyby bolanda obanyň başlygam buýruk sahyby. O welaýatyň ministrem buýruk sahyby. Buýruk berýär-ä şolam saňa, dogry dälmi? Hawa. Ondan soň Häkimem buýruk sahyby. Häkim. Ýa bolmasa sudam buýruk sahyby. Ýagny şol başlyklar bilen ylalaşyp ýaşaň diýýär. Şolary diňläň diýýär. Ol o ýerde höküm seret ol Begnazar Allanazarow aýdýar hökümdarlara tabyn boluň diýýär. Hökümdar şol buýruk sahyby diýilýän adam hökman hökümdar bolmaly. Onuň diýşi boýunça. Onýan däl, agamjan. Aý, bilýän indi näme diýeýin, her kimiň gözüşi bar, ýöne bizler üçin Kuran we sahyh sünnet ýeter, näme görüp otyrys şu wagt, ana lýuboý şöyle çykyp bilmeýän milletlerimizden hem Öz watandaşlarymyz bar içinde kinesi bar şuny ýaly öňümden çyksada gürrüň etsek azrak söhbet etsek göni nemäni aýtýarlar içindäki bar zadyny ýöne şeýtjik aýdyp bilenoklar sebäbi gorkýarlar şeý gorkmaz ýalam däl bizde zulum bar hakykatdan mysal üçin men häzir dini öwrensem din hakda bir zat aýtsamam reski maňa aýdýarlar nirde okadyň oka kuran okadym kuran diýe sen öz kelläň okamak bolanok diýýärler göni Sorag jogap kelläňi arada urýalar. Ýa başga ýerlerde Kuran oka, öz pikiriň açyk çykyp aýt, sen ateist bol, sen butperest bol. Islän zadyň hakyňy aýt, eger saňa rugsat berse ber, bolmasa seni görmezden gelip geçerler. Ýok bizde hemen agzyňy ýapyp susdurmana çalyşýarlar. Meniň bir islegim başga men öz islegimi aýtýan. Islegim her kim özgür bolsun, islän zadyny islän ýerinde açyk çykyp sözläp biler ýaly döwletimiz bolsun. Gel goý zulum bolsun, goý dogan haksyzlyk bolsun, ýöne her kim öz pikirini arkaýyn erkana çykyp aýdyp bilse, ýa mysal üçin şu taýda Taýyp Erdogan bar diýeli, Taýyp Erdogan öz döwletini ýönende ýöne JHP onuň garşysyna çykýada agzyna gelenini aýdýa, sen hyrsyz diýe, sen ogry diýe, bizde ýöne şo zat ýok, bizde şo zat bolsun, başga hiç zat islämok, birem dollarymyzy alyp bileli bankdan, başga zat islämok. Dollar alyp bilemizok abi. Evet, bolup, bolup, bolup geçen bir wakany aýtmak isleýän. Ýyl 2000 näçe käre? 19 şo pandemiden öňräkdi. Baýramally bir oglanjyk bardy, türk mekdepde okan özi, bizden gaty kiçi ol. Şol oglan deport uruldy. Näme üçin deport uruldy bilýäňmi? Türkde okap ýören Ýyldyz Teknik uniwersitetinde Türkmenistana girýär, namaz okaýaňmy diýip soraýarlar. O-da O zat seni näme üçin gyzyklandyrýar meň Alla bilen aramdaky zat diýen ýekeje söz üçin şo çaga deport boldy Türkmenistandan. Sen nämäň hökümetini sawunýarlar bu adamlar men şoňa düşünemok. Haýsy hökümeti goramana çalyşýaňyzok siz. Galkynyş iň bärkisi bara saka ýaş oglanlar ne ýaş oglanlar sakal ösdürýär zat etýär welin bara eý sen wähäbis ýaşulular wähäbis sen näme eýle beýle diýýär dogrymy şol dogry-a şol. Diýýärler-de wahabi sözüniň manysy bilen wahabi diýlen adam aslynda güýçli bir din adamydy. Durmuşda ýaşap geçen. Oň adyny prosto tak nirden nirä getirdiler mazaryna ters çöwrüler ol adamyň. Olar düşünenok-a Galkynç jan, olar wahabistden-de düşünenok, düşünjesinem bilenok, olar Şoň üçinem nol bizer oturan. bizer müslümanlar Muhammet ibni Abdulwahabyň geplerine, onuň. Tewhid akydasyny ýazan kitaplaryny halkymyzyň içinde erkana Hawa, Saudiýaly alym. Ol hakyky Akydatu tewhide kitap tewhid kitap esasy we tewhidi bar. Tewhid näme? Allah bütin pygamberleri näme üçin ugratdy? Din näme? Akyda näme? Ynsan nädende käfir bolýar, nädende müşrik bolýar? Hemme zady açyklap giden adam şoňa atyf edýärler. Ýöne ol prosta töhmet. Ol wahabist sözi bizerde bir but. Adamlar birini garalamak islese, göni wahabist diýýär, ýa hiç kim ony soň sorap idänok. Boldy ol adam eýýäm silinýär. Sen wahabist däl. Sen ýönekeý gitdäniň bar-a, azrak din hakda Allaň Alla Alla diý-de yzyndanam bolsa hökümedi sawunyp başla, göni saňa sah hökümede nädogry söz aýyp göni seni wahabiste çykarýarlar. Soň seni hiç kim sorap idänok, göni ýok edip goýberýärler. Wahabist şuňalak bir giýdirilýän köýnek bolup galdy, kimi öldüresiň gelse wahabist köýnegini giýdiräýmeli bitdi. Eneňem soranok seni ataňam, öz ýurtdaşlaryňam hiç kim soran hemme geçýär senden. Şu derejede adamlaryň kellesinde şeýtan alýanam Wahhaby näme diýip sorasaň şoňa bile jogap berjek adam ýok. El Wahhab diýip Allanyň ady bar. El Wahhab ony terjüme etseň garşylyksyz beren ady manysy. Garşylyksyz beren El Wahhab. Men Abdul Wahhab menem şol Wahhabyň guly senem Abdul Wahhab. Eger müslüman bolsaň bitdi bu ýerde wahhabistligi ýani şeýtanlaşdyrmana gerek ýok. Men bu ýerde wahabilerem sawunamok, ýa gidip bir ýerde dawaý Suriýa gidip urşaly, ýa bir ýere gidip atyşalym diýemok. Men Abdylla döwletimi şofer söýýän. gaty alaýda men jogap berjek diýä. Sözüňizi böldüm Adalat gaty görme kusura bakma. Boldy eýwallah hemmäňize Allaha ysmarladym walla näbileýin men şu döwletimden isleýän ýekte ýekeje zadym bar birä her kim öz gel şol ateist bolsun gel wahabist bolsun näme bolsun öz düşünjesini erkin sözlemegi, ikinji isleýän zadymam, ýagny ýurdumyz öz döwletimiz öz işini etmegi, ýagny bizlere dollar bermegi, bizlere wizasyz öz gardaş ülkelerimize, iň bolmanda goňşy ülkelerimize arkaýyn gidip geler uslowiýa döredip berse, walla şu aýlygam bermesin, Sözüň agzynda işem gurup dollar bermesin, hiç bermesin, zat daşary gerek däl. ýurdana çykmana rugsat bersin, dollar daşary ýurtdan alýar girip çykmana rugsat bersin, şol ýeter bize. Walla. Ho-ho! Ho! Hemme zada boýun bolup barmaňdan o boýun bolup düşen günüňiz şu dämi how? E dogry aýtdyň ana Mustafa o oňa razy muňa razy diýseň gysar beter öz hakyňyz doly dereje talyp. Dursana razy bolup gelmeli şu How wagt şu hakyňyz. wagta çenli şu güne Içimiň Hak ýangyjy şu talap wagta edip çenli şu güne talap razy bolup edip ýös gelmeli hak talap razy edilenok däl. Onuňam dogry, onuňam dogry. Şuňa razy muňa razy we bolanok alsyn gitsin ýa dogry dürs işletsin hökümet seň eliňde ýa-da çek git Oňa ýa razy muňa razy. hemme Yo zat jan dostum görünme her kim ýurtda her kim öz düşünjesini erkin sözläp bilse boldy başga zadyň özi gelýä bizde şo ýok bitdi her kim öz düşünjesini erkin sözläp bilsin ýetik şoňa başga hiç zat gerek däl zaten halkda-da akyl bar her kim Bir eşden ýurdy adamyna ýykmak üçin öz terezisine salyp görýä. Ussada soraýarlar-da, bir ýurdy ýykmak üçin näme etmeli diýýär. Bir ýurdy ýykmagyň iň aňsat ýoly diýýär, ylymy ýok et diýýär. Ylymy ýok etdiň, bitdi. Türkmenistanda ylym näçe Nyýazow döwründe başlady o zat. Diňle oglanlar. Diňle oglanlar, men bir zat aýtjak, şuny ýadyňyzdan çykarmaň. Pulam gerek däl, hiç zadam gerek däl, erkinlik gerek. Boldy. Puluňam özi gelýär, hemme zadyňam özi gelýär. Erkinlik gerek, birinji gerek zat erkinlik gerek adama. Düşünýäňizmi? Mustafa, erk Adamda erkinligem şundan erkinlik gelýär. bolmady, Bir ýurdy erkinlik ýykmagyň iň aňsat bolmasa. ýoly ylymdyr. Ha? Nyýazow döwründe başladylan zat. O Ruhnama bet onsoň Terbiýeçilik sapaklary nämä gerek ogul? Näme ylymyň nämeligini ullakan kitap berýärler, dördünji klasda saňa eýýäm matematika öwredip başlaýarlar. Her bir zadyň öwredilmelisi ýaşy bar-ow. Meselem, Gollandiýa zatda alty ýaşa çenli, alty ýaşdan altynjy klas, ýagny on iki ýaşa çenli saňa diňe temel eýitimi berýärler. Başlangyç zat, ondan soň sen öz ugruňa görä Ol gidýärler. zaten islam Söz ölenmi, sistemada söz şoň öl. ýaly-ow. Sanata rugsadyňam sanat. Matematikam matematika, himiýam himiýadan diňe ýöretýärler. Biziň Meselem, şu sistemamyz bir sorag bozuklar. bermek isleýän, 125 kişi görüp otyr. Gollandiýada toplam näçe sany uniwersitet bar, bilýäniň barmy? Men aýdaýyn, ýedi sany uniwersitet bar. Ýedi sany. Türkmenistanda o Arkadagyň ýaşyndan geçdi-ow, ýokary okuw sanlary-ow. Ýa ony ýaşlary güýmemek üçin edilýän zat-da ol-ow. Ýaşlary güýmemek üçin edilýän zat. Mustafaň aýdýanam dogry erkinlik gerek dogry aýdýar. Ýok erkinlik ylymdan başlaýar. Ajdar, Hemmäňizem sende dogry bilim, aýdýaňyz. eýitim, Baryňyzam ylym diýlen düşünjeli bir zat oglanlar şu bilmeseň, wagt hiç zat gürläp bilmeseň, oturanlar. erkinligiň manysyny bilmeseň, sen nädip gidip erkinlik talap etjek? Erkiň bolmasa ylymy nirden öwrenjek? Gözüňe döneýin. Aý erkiň bolmasa ylymy nirden öwrenjek? Ony öwrenme, muny öwrenme diýip erkiňi eliňden alyp otursalar, nirden öwrenjek sen ylymy? Ýöne ylym diýip gidip otyrdyň. Eý, şuny Erkinligem öwren, muny azatlyk-da. öwrenme, muny öwren, muny öwrenme Azatlyk, diýip otursalar, erkinlik. nirden, Ýok, nirden sen erkinlik ylym aljak? näme? Erkinlik Erkinlik diýlen zadyň manysyny aýdaýdam. Erkinlik Erkinlik näme? nämedigini bileňokmy şu wagta çenli? Ha? Ýo, men bilýän, men bilýän, siziň näme Ýok. manysyny biljek bolýan, siziň öz düşünjäňizi. Adam dogry ugra barýarka ters ugra öwürmek. Bäh, sen Bir agam ugur kellä saýlaýaň-a, giýdiň bir o ugur. erkinligi. Mustafa abi bilen ylalaşyň Bir how ugra dogry ugur aýtýar erkinlik saýlaýaň-a, bir azatlyk. erkinlik. Ýo, erkinlik dogry Erkinlik men oňa bilen ýalňyş diýemok. Azatlyk şudur agam. Erkin bolmasa Islän sen sözüňi ylymy islän nireden aljak ýeriňde diýýän. Yly ylym ylymy nireden aljak Agam, erkiň bolmasa. erkinlik şudur. Islän zadyňy islän islän zadyňy islän şekiliňde Hereket edip bilmek we öz bil düşünjäňi diýilýän zada garşynyňda hiç bir zatdan çekinmän aýdyp bilmeklikdir agam erkinlik. Birem hiç kime hakaret Men etmän. erkinlige garşy däl erkinlik elbetde gerek. Serediň Hakaret erkinligiň etmeli meselem şu aý hasam bir Hemmäňiziňkem dogry bolsun hemmäňiziňkem dogry. Men saňa hakaret edemok. Birinji birinji Agzyna Bir netijäni gerek çykar. saňa bilimem gerek däl hiç zat Dawalaşyp dur Birinji sögünç saňa ýok zat erkinlik ýok. gerek. Birjamyt Birjamyt oglanlar serediň. Meselem sen bir hereket edýäň. Şol hereket başga birine zyýan bermeýän bolsa, sen şony etmäne hakyň bar. Meselem sen söwda edýäň, şo başga birine zyýan bermeýän bolsa, etmäne hakyň bar. Hakyky. Hemme zatda-da şon ýalak. Meselem sen Mekdepde kitap okaýaň, şo başga birine zyýan bermeýän bolsa seniň okamana hakyň bar. Aýdym aýdýaň, şo seniň hakyň, seniň hereketiň başga birine zyýan bermeli däl. Näme etseň ediber. Meselem, oba, oba üçin ýol gurjakmy, ediber. Meselem, Aşgabada girjekmi, Başga birine zyýan berenokmy, ediber. Aşgabada maşyn bile girjekmi, başga birine zyýan bermeýän bolsa, arkaýyn ediber. Erkinlik ana şol. Erkinlik diýmek manysy şol. Erkinlik öz Meselem, sen ýolunda prezident dogry bolmak ýolda ýöremek. isleýärmiň? Prezident bolmak isleýärmiň? Seniň tejribäň barmy? Seniň ýaşyň gabat gelýärmi? Seniň sen başga jenaýat etmediňmi? Diýmek seň prezident bolmanaga-da hakyň bar. Garaz, erkinlik diýmek sen seniň Jenaýat Ýok, dur, dursana Abdylla. Jenaýat, jenaýat näme Sen jenaýat? bir başga biriniň Seni başga birine Erkinlik iň gara Hereket akly bar adam düşünýär şuňa. Erkinlik kapasdaky guşy agzyny açyk goýberseň erkinlik bolýar. Şo gidip özi otlaýar, suwuny içýär. Gününi görüp gidýär. Bize-de şo gerek. Bitdi. Ýani başga zat gerek ýok. Erkin Biz şo sözüň özi kapasda her tarapdan bizere reşot gurulan. Ne ýurt daşyna çykyp bilýäs, ne düşünjelerimizi sözläp bilýäs, ne biriniň ýüzüne bir zat diýip aýdyp bilýäs, arkasynda biri barmyka, ýokarda tanyşy barmyka, hemişe şo zatlar bilen. Ýokarda da, aşakda da, dünýäniň aňar ujunda tanyş bolsam, erkinlik bolan wagtda hiç kim saňa garyşyp bilmez-dä, bitdi. Meselem Amerikada bar. Lýuboý sistema, muňa demokrasiýa diýýärler. Demokrasiýa, adalat diýýärler. Belki demokrasiýa-da adalat däldir. Ýöne her bir sistemany şo ýazylyşyna görä ýönetdigiň zaman adalat şonda öz ýerini tapyp gidiberýär. Näme demokrasiýa halkyň sesiniň köpçüligi näme kabul görse şony etmeli. Ýöne biziň halkymyz gidende mysal üçin sandyga gidip oý berende Äý men oňa bersem kelläm agramasynlaý diýip gorkup berip gaýdýar. Erkinligiň ýoklugy şu ýerden belli. Erkinlik bolsa gidip islänine berip görsün, kellesine oýun edip görsünler. Halkyň elinde bolmalyda. Ýoklugy şondan belli. Bitdi erkinlik budur ýani kapasdaky guşuň agzyny açmaly. Boldy. Bizem şony isleýäs. Ýani seniň dawaň nämeligini bilemok ýani bilemok sen näme dawa edýäň sen nämäni sawunýaň. Sen meniň niýetim şol ýani sistem tam Türkmenistan watanym üçin janymam bererin o meniň topragym ata babalarym jan Gökdepede Garrygala näçe söweşlerde Biz nesilleri erkin, rahat ýaşasyn. Olar, mysal üçin, Bir ýerlere gidip tatil edip bilsin mysal. Bizler Türkiýä näme üçin işlemäne gelýäs? Näme üçin bizler Antalýa gezmäne gelip bilemzok? Näme üçin bizler Amerika gezmäne gidip bilemzok? Näme üçin bizler Hawaýi adalaryna gidip bilemzok? Ýa ýegen bolmalymy bizlerem? Nauzubillah. Erkinlik budur işte. Eýwallah. Hemmäňize Allaha emanet. Aýdýaň adalat. Berekella. Dogry aýdýaň. Watandaşlar meň zarýadym öldi. Häzir telefon öçje. Me ýöne haýyş meň youtube kanalyma agza boluň. Sag boluň. Menem ýöredim. Ýatjak. Sag boluň. Dawaý saglykda Meniň youtube görüşeň. kanalyma agza boluň watandaşlar. Inşallah. Youtube kanalyma agza Birlik boluň. bolalyň oglanlar. Birlik bolalyň. Agzybir bolalyň. Düşünjeler beýgelsin, össün. Birek biregi goldalyň. Dilegde boluň ýagşy dilegde. Dawaý sag-aman ýatyp duruň. Sag boluň Alpar. Dawaý sag boluň. Neme Meniň youtube kanalyma agza bolmagy unutmaň watandaşlar. Indi meň kanalym ýapylaýmagy mümkin men şondan gorkup şu wagt aýdýanda size. Youtube kanalyma agza boluň şo ýerden meniň hemme wideolarymy görersiňiz. Şo ýerde Türkmenistan baradaky täzeliklerem şo ýerde bar. Hemme wideolarymam bar hemme meň youtube kanalymy zat edip bilenoklar. Blok edip bilenoklar. Ýapyp bilenoklar. O ýerde hemem başgadam kän zatlar täzelikler aýdylýar. Abdylla Orusow diýip ýazsaň şo ýerde çykýar. Meň ine şu profilime girýäň, şo ýerde YouTube kanalymyň ssylkasy bar. Şoň üstüne bassaň Youtube kanalyma girýäň. Sag boluň watandaşlar geleniňize. Berme diýdä özüňkilerene gördüň bermediler. Ýetişmedik. Elleriňe saglyk Aman hoş geldiň. Aglamarsyň-a sen ho aýa. Aglaýaňmy ýa? Ýok. Oýun oýnap utuldym diýip Aglap aglap otyrsyň-a. Hälden bäri aglap otyrsyň özä. Durmuşymda aglamasam Minnetleri özüňe bolmaz. çekýäň özä. Ýok. Sag bol laýklar. Esasy aglamaly. Efir ýapaýmaly etdiň ýaňarda o nerwinim gitdi diýip. Kryşa gidip başlady. Mawn. Ну, видать, смотрите. А, Мухаббет, э, Мухаббат Хасан, папа писатель. А, я не знал про это. Видите, как гены. Ну, дочки все отличницы были. А у них, по-моему, все девчонки были. Хасанова. Да, все девчонки были. У них мальчиков не было. Ýok, TNT goýsa kelläm agyrdy bu Baýramyň. Goý. Maksat Baýram gitmese şuny alardym men. Maksat Baýram bilen gürleşdirerdim. A tak nemede däre Akmyrat nemäň e, familiýasyny ýazsaňyz boldy, adyny ady bilen familiýasyny ýazyň maňa Baýramy. Alýan. Hakyky adyny bilen familiýasyny.